Salam vatandaşlar. Şu gün 2024 yılın 20 sentyabr hepteniň pençenime güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyz Gurbanly öz siýasatynyň dogry ýyklandygyny boyun aldy. Biz gepleşe geçmäkek, men size bir näçe video öküdin, ýöne öňünden bir kommentary berjek bolýan. Ine halk maslahatyna soňky bir günlükde geçen halk maslahatyna Gurbanly Berdimuhammedow dogry boyun aldy. Öz siýasatyny ýyklandy. Gelin şoňa seredeliň, oňsoň men size kommentarda gowy ýa-da düşünüp berelim. Sizin bilişiňiz ýaly, Türkmenistanda şu bir günlükde halk maslahaty geçdi. Tezekdir bu haberler bilen tanıştyrýan WhatsApp haberleri gepleşimde başlaýar. Şun mukaddes garaşlygymyzyň 33 ýylyk we Türkmenistanyň halk maslahatynyň berşetiniň üstünlükli geçme münasibeti Türkmen başynyň ruhy meçhedinde sadaka berildi. Sadaka Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagly we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarmyz gatnaşdylar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarmyz Türkmen maşynyň ruhy meçhedine geldiler. Ýaly bolşýaly 24 sentýabrda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde Gahrman Arkadagymyz ata-babalarymyzyň diýip desurlaryna eýerip Türkmen maşynyň ruhy meçhedinde agdy birlikde sadaka bermek baradaky teklip bilen meclise gatnaşyr ýüzünde. Halk maslahatynyň meclisine gatnaşyjylar bu teklibi bir agızdan golladylar. Ilkilen bu ýerde Gahrman Arkadagymyz hemde hormatly prezidentimiz Türkmen maşynyň ruhy meçhediniň ýanyna akyp kümbetdi. Ýadygarlygy güllesler goýdular. Ine hormatly vatandaşlar, ünsür serden bolsaňyz, Gurbanly Berdimuhammedow öz ogly bilen Türkmen maşynyň ruhy, ýa-ni mazarlygyň we ruh meçhedine bardylar. Näme bardy? Näme şu ýyla çeldi? Ýa-ni 17 ýylyň dowamynda hiç barmady, ýöne şu bardy. Ine onuň bir uly sebäbi bar. Birinjiden Talip diýen bir bloger Gurbanly Berdimuhammedow arada uly maglumatlar berip başlady. Näme Gurbanly Berdimuhammedow niýasy öldürendigini, näme zäherlendigini, näme ýa-ni kim bilen şonu edendigini, ine şu zatlaryň üstü açylan soň inni bul gorkup başlady we gidip Türkmen başyny ýatlady. Türkmen başy ýa-ni meçhedine sadaka bermeli. Özem her gedek edişýaly, ýagny öz pulundan sadaka eden ok, ýa-ni hökümetiň kasabyna sadaka berip inni şo ýerde ýa-ni Allahdan, Tağalladan tiýden jogapkärçilige barmaly bolan soň, ýa-ni başlama sorap, ýa-ni hormat goýanmaly. Ine gelin dowam edelim, şoň ýa-ni videoň ýygy gider. Serdelim video. Hormatly prezidentimizin ýol başlygyna ýurdumyz rawaçlygyň ödürejliginiň halkymyzyň ruhy meden taýdan güllebesiniň bilen tekliplerine çykyp özüşleriň we eýik tuly durmuş ykdysady özgertmeleriň ýoly bilen anamdy öňe barýar. Dörejilik ruhynyň diýip mazmuny Gahrman Arkadagymyzyň döwlet adam çynürdiýen baş ýörelgesinde hemde Arkadagy Gahrman Serdarmyzyň watan dine Arkadagy Serdarmyzyň ine şu ýanky düşmýäli esas maksat bütün halk düşünni şunun cellat, şunun adam öldürüp hakiki ugalovnik, yani hakiki cenayet işini edenligini halk gördü, eşti, inni, şu näme dogry, maglumatlar näme dogry, ine men bar hormat goýýan, Türkmen maşa diýip, ýa-ni halk birden galyp, şunu tutaýmadyn diýip, şunu ýörüýte Türkmen başy diýen bir beýlik kezagyň meçhedine gelip, şöyle sadaka bermeli. Bilen başlar aman ol. Hormat hazarkadan arkada hasirdan kayetine Türkmen halkym demişe kovluklar yaran olsun. Rabbena gfirlana ve ihwanina allazina sabaquna bil iman ve la tec'al fi qulubina ghillan lillezina amanu. Rabbena inneke raufur rahim. Teşvelli Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisine ýa-ni jaýlarynyň jinnet bolmagyny garaşdy. Baky bir tarap Türkmenistan döwletimiň bundan beýlekde güllebesmegini büyük bir bardan dilip ýokar diýip günne biz Arkadagy Gahrman Serdarmyzyň Serdim, atalı oğul ikisi ýörýändir. Hiç wagt ýanyna adam goşmaz.
ýa-ni dogry iňetine seterine sebäbi bular hemme adamlardan öýlerini ýokary tutýarlar. Hanama halka hyzmat etmeliler, halk bulara hyzmat etmeli. Halk şulary görende ýa-ni kellerini aşağı salyp, şunu Hudaý hasabyna görmeli. Bular bir döwletiň hökümet başçysy däller, milli lider däller, şu döwletiň hojaýynlary diýip öýlenip barýar. Men soň görkezden bir video, Koreýanyň videosyny edil, Koreýadan geçirdiler şunu. Baştonlukny halkymyzyň eň tuly dürüstlük güýçi netijesinde bir karar gotarmaz hemme tarapdan başýaly onuň mehriban halkymyzyň derecede Türkmenler. Türkler Adamlar Gelin şul Gurban Berdimuhammedowyň aýdýan zatlaryny eşitdik göreliň. Ine şu ýerde onsoň halka ýüzlerini, ýa-ni oturumlar ýüzlerini şun. iyi vatandaşlar, kaderli mehmanlar. Şunda kapsak meşit toplumuna sadaka berýär. Düğün aldığı yere tanrıya dirşari ýokary derecede Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini geçirdi. Maslahatda hormatly prezidentimiz arkadaşlar kahraman ferdarymyz garaşsyz baky bir taraf ýolum. Durmuş aksady taýdan göstermäli. Raýatymyň hal ýalan hazam oglanlaryna bolupdyrylan ýygyrda işlerinde giýilen beýan etdi. Ýolum göstermekde öňüňde duran mühim wazipeleri kesgitdi. Şeýlem garaşsyz baky bir taraf ýaly. Mundan beýlekde toplumlaryň göstermälen Bir ýerde esas propaganda diýe ýöne beýlik çykyş bar. Men şonu size görkezeyim. Ýani şu çykyşyna ýani halk maslahatyna çykyş edýär. Bir minut size görkezeyim. Ine şu çykyşyna serdim. Ine şu ýerde Gurban Berdimuhammedow näme diýen ine şu ýerde öz siýasatynyň dogry ýykylaryny suwd edýär. Gelin şonu dinleýin. Ine halk maslahaty, öňküsüň geçen halk maslahaty. Hormatly vatandaşlar, şul epizodda serdim, şul bir maskaraçylyk, şul ýaly, ýani bolup bir niyaz öldüren adam, jinayetçi, öz halkyna genosid edýän adam garşy almak, eýýäm şonuň eden jinayetlerine goşulmak diýildi. Mozedim. Ine şunu görkezmäkem, ýani şuň çykyşyny görkezmäkem, gelin men size başga videoňy görkezin, ondan şu çykyşy gaýdyp geler. Ine Koreýada Ünferin parlamentiň ýygnagy, ýani Kommunist partiýasynyň ýygnagy näme geçýär? Partiýasynyň. Ünferin Иностранных журналистов пригласили на партийный съезд в Северной Корее. Раньше мы просто видели как şu zat size ýatladan okmy? Gurbanul bilen Serdar Berdimuhammedow. со съезда. А сейчас мы буквально можем почувствовать всеохватывающее массовое политическое поклонение вождю. Ine şu ýerde size ýadyňyza düşen okmy? Türkmen parlamenti halk maslahaty, ýani Gurbanulyň baran ýerlerine, ýa Serdar Berdimuhammedowyň baran ýerlerine şu adamlar şu ýa gygyşy. И всего в нескольких рядах от нас Ким Чен Ын. Молодой человек, которому только что присвоили еще одно звание. Принято, конечно же, единогласное решение. Ine serdim, Ünferin. Ine Kim Çin Ir. Ine şu ýerde dur. İzimna, ýani tribunada wayenler zatlar otyr. Gapdalyna munyň kollegalary ýani ýoldaşlary otyr. Hiç wagt ýeki özü öňde durup, sahnada hiç kim ýok, onan halk maslahat hökmüne geçirýän dünýäde bir guruma ýa-da şurýaly geçirýän mejlis ýok. Men şondan ýani bu
Demir Koreýadan geçdi. Ine şol oglany seýerseňiz, ýa-ni muň kakasy, ýa-ni onuň kakasy Demir Koreýany galdyryp kömek eden adamlar, ine şunuň hatda ogly, şunuň aktygy, ýa-ni birinji Koreýada Skapartyanyň ýoldaşynyň ine şol aktygy, şolun ýanynaky adam ýoldaşlary bilen bir hatarda dur we bir hatarda gurrun edýär öňünü oladan ýokary hasap eden ýygnaklarda. Ya şu ýygnaklarda netije alınýar. Ýygyna, ýa-ni tribunada ondan ýokary adamlar dur. Yani şu ýaly ýa-ni ýygnaklar geçýär. Indi gelin Türkmenistany seýredelim. Türkmenistan näme geçýär? Ýygnaklar näme geçýär? Yani bir yeni gaýdyp gelelim ýa-ni halk maslahatyna. Ünsöň. Demir Koreýada ýalňyz men gördüm, hiç kim şu ýaly ýazan ok. Oňa seýdim. Prezident saylamak barada teklifler gelip oğuz. Bu teklifleri vekilletin ağzaları arar, maslahatlaştırır. Ine ünsöň. Ya studentler ya da çinownikler näme belgelýärler? Salamu aleykum, hoş geldiňiz. Şuň ine mejlisiň ýygyny şu zatlar belýärler. Bular oturup dinlemeli, manili zatlary bloknodyny ýazsa bir ýerlikler bolar. Diýmek bu kino. Gelip oğuzhan teklifler sizin Ine şoň üçin meni Gurbanullah hype diýenler, hype edýär, hypeor bu adam. Hakykatdan hem iýdi boş. Öz oglaýaly kartinka. elinizde var. Hey prezident düzümü boyunca başka teklif var mı? Ondan Başka teklip yok gördüm. halk maslahatının meclisin prezident saylamak baradaki teklifte bir ağızda olur. Sağ olun. Hormatly adamlar. Türkmenistan'ın halk Ine şu ýerde konstitusiýon ýalňyşlyk gitdi. Sebebi şu ýaly ýygnak geçirende hökman suratda kim şol prezidium taýlamak üçin el galdyrýan bolsa, galdyryň eliňi, şonu golýan bolsa galdyryň elini diýmeli we kim garşy diýmek diýip soramaly we kim saklanny şu meselede diýip soramaly. Sebebi bu ýa-ni registrasiýasy diýip arhiwi diýip bu dokumentler. Şu ýerde de prosedur torada da Gurbanly hemişek ýaly, ýa-ni onu ünsörmän, seretmän, kanunlara hormat goýman, prosedura hormat goýman şonu geçirdi. maslahatının prezident saylanan ağzaların üye yerlerini, geçmeklerini haiz edýär. İlgi vatandaşlar, Amerikalı'nın ahiri ve hem yolunu ahli halkını, ata vatanının büyük varaslarının 33 yıllık bayram bilen tüy sürüktün, Guttoya, Zeberg, Canfa, Mevlana'nın Türkmen halkına müllak ötüş. Ine hormatly watandaşlar, ýene olarak düşündirýän, şuraya ýygnak geçirenler ýol boş, ýa-ni halk maslahatynyň ýol boşdy, ýygnak geçirýär. Şol ýygnak geçirenler prezidiumy aýratyn oýýar. Prezidium şoň ýol boşluğundan hem ýokary. Hani şo prezidium aşağıda otur. Diýmek eýýän basyş gidip dur, eýýän kemti diýe şoň rolny. Halk maslahatynyň prezidiumy arkasyna ýa gapdalyna deňeden oturmaly, ýa olaň güýji Gurbanlyň güýjünden ýokary. Ýöne oňa garamazdan men ýene bu kartinka, bu zatlar ünsörlen ok. Ýöne bütün dünýäni ağlar ýaly, bütün dünýä şunu görenini ýa ağlap, bujoklap ýaly. Bütün ýa pardon, hemme watandaşlarymyz şunu bujoklap, uşap ýa gowy ýa el çarpýar, şunu bütün dünýä görkezýär we Gurbanly Berdimuhamedow şunu bilen ýene bir maşgençi söýler. Ine DBT halk hereketine prezidiuma men şoňa atçot berýän. Hemme hereketlerimi öňünden aýdýan. Hatda bizi tanqid edýän bolsalar, men şolardan ruhsat soraýan.
Maňa ruhsat berýän, men şul ýanky goýulan tanqidlere gowy jogap berýän diýsem, ýok diýseler, ýok bolýar. Ine Kaşpirovskiň Rahmanov bize köp tituşkalar tökmek atdy. Men ruhsat soradym, maňa ruhsat bermediler. Men jogap berdim. Ine şu ýaly prezidium ýol boşuldanam ýokary bolýar we şo ýerde iň esasy wajyp meseleler çözülýär-de şolaryň ýanky ruhsaty bilen onsoň umumy ýygnaklara, umumy ýanky azalara mesele çykarylýar. Ine şunda da şul adam halk maslahatyny ýöne oýunjak hökmünde hemme uguruny kontrol eder ýaly şul halk maslahatyny ulanýany görünýär. Ol bir. Ikinji özem aýdýar. Serdar Berdimuhammedowyň ýanyna barmaň, men ýanyna barmaň, men hem meselelerini çözürnip, esasy adamlar bilen ýanyna bir kömekçisi bar. Oň adyny, familiýasyny, suratyny biz berer. Ine şol adam bilen döwlet durandyrýar. Serdar bir vice-premierçe-de haky ýok. Bir ýönükde vice-premierçe-de haky ýok. Hiç zat ýanky boýnal bilen ok, bolçek bilen ok, diňe kakasyň diýen adyny edýär. Şoň üçin ine bir topar siýasatçylar, bir topar adamlar, bir topar watandaşlar wagt Serdar eger Gurbanly ruhsat berse Serdar üstürýär Türkmenistan. Serdar üstür bilmeýär. Ukyýy ýok. Olar ýaly karizmatiçki ýa şerketler ýok we nämetçäni bilen ok. Başary bilen ok. Şoň üçin şu kakady, şunu kreslany gora dik goýdy. Bütün dünýä aýtmadyn, men hemme zatlary parlamentam, mejlisem, ýa halk maslahatynam, prezidentligam, kabinet ministram, ýokary serkerdeçiligam özüme aldym diýip aýtmadym, biz paýlaşaly, bütün dünýäni allak gezellip, hatda şonu ulanýar öz ogluny. Oýan bar şaýarlyk ardy. Hormatly mejlisler ratnaşylar. Näse mejlisin bu tertibi we serediljek soralar bilen tanışan. Onun tertibini ödüllenen soralar we resminamlar boýunça tekliğimin ýa-da belirleme bar. Onda Türkmenistan halk maslahatynyň hem bu tertibini tatbik etýär. Hormatly adamlar, ýa-da vatandaşlar. Menen ýerinde sizin öňünizde şykyşyny beýan etmek bilen, ýagny hormatly halk maslahatynyň mejlisine agatnaşylar. Ýa-da vatandaşlar. Ýene-de hem sanyjy gündün biz berkara watanyň mukaddes garaşlaryny 33 ýyllyk bayramyny ýokary derejede giňden beriler geçen. Garaşlyk mehwan halkyň we eri watanyň bütün dünýäde kırar edilmeli. Ählen üstünlüklerinin hem de beýkem ösüşlerimiň aýdyň ýolydyr. Dedi vatandaşlar. Garaşlyk emisler bir taraf Türkmenistan'ın prezidenti, hormatly Serdar Berdimuhammedow baş tutanlığında ýolunda amanaşylar düýükler, giň hem gerimli hem de käreçiligi bilen tapawutlandy. Hem ödörtmeler döwlet hem jemgyýetçilik durmuşynyň ähli ogurlaryny gurşa barýar. Ýurdumyň her bir raýat, hatta watanymyza bere tüýüsü bilen ýaşaýar. Oýan ahlakly rahmet çekýär. Awadan soňra bagtýaryň gülläp ödüşüň hatirasyna Neset, umum sözler, gülläp ödüşýär Türkmenistan zat. Şunu ýazmagym gerekkä, sebäbi bir wajyp zat aýdylanok. Umum zatlar, şu näme dipter sebäp ýazýar, sözme-söz ýazyp oturýar. Bular näme östürýär? Türkmenistanyň el çeperçigini östürýär. Ýani ýazmany öwredýär. Sebäbi onuň aýdýan sözleriň tizligi bilen ýazýan tizlikleri dengelinçe
Şol ýazmany öwrenýär. Bir maskarçylyk. Sen bir ine bir 7 minut gürläp dur, bir aýdan zady ýok. Hiç zat bir gyzykly zat ýok, bir döwleti degişli zat ýok, döwleti östürüji zat ýok, bir aýdan zatly bir tekst berýärler, şonu okap aýdýar, şonu tamam. Ine millilidir. Millidir her ulgamyň, ýani haýsy tarapy ötüşini, döwletiň nirä ötüşini, jemgyýetiň nirä ötüşini, siýasatyň nirä ötüşini, sosial problemleriň näil düzeltmeli, näil ötürmeli, tehnologiýalar haýsy tarapy ötmeli, bizde haýsy ideologiýa bolmaly, ýaşanyň ideologiýasy näil bolmaly. Ýani pensiýa çelli 20 ýaşdan pensiýa çelli işleýän adamyň näil ideologiýasy bolmaly, ýani näil siýasat gurmaly şolar üçin, näil sosial kömekler, näil ýani beýle kömekler etmeli, şolar ösürýärli. Näme Türkmenistana, bir tarap Türkmenistana bolmajak zatlar aýdyp, standartna bir gerekmejek zatlar aýdyp adamlaram hatda gurbanlyň agzyndan gaty wajyp zatlar çykýar diýip ýaýarlar. Bu maskarçylyk. Gelin dowam edelim sebäbi bize gaty wajyp şu gurbanly siýasaty nire barýar, näme ýöredýär we näme biz şundan garşy bilýär. Ine şunu analiz edýär. Döwlet adam olsa döwlete gulluk. Şöyle yanlış aýtdy. Döwlet bir adama, şol bir adamam döwletden haýranmaly. Yani şu sözleri tersine aýtdy häzir. Edýär. Hamunyň özi. Döwlet adam üçindir diýen taglimatymyň ýatagyny alyp barýan işlerni rowaşlanýan gorkadýar. Men bir karar etdim. Durun bir kadr edelim. Amyam öğretmenler döwletin jemgyýetçilik durmuşyň äsli oğullarny gurşa var ya. Ýurdumyň her bir raýat, atak watanmyza bele söýüsü bilen ýaşaýar. Oýam ahlakly, rahmet çekýär. Awadan soň bagtýaryna mügüllap edişiň hatiratyna döwlet adam olsa döwlet. Ine ünferin hormatly vatandaşlar, mümkin men ýalňyşdym. Ýalňy aýdanda ine bir hatarda ýaşullar oturdupdyr. Diýmek, biz şunu tankid edip gelýär bolýan ahir netije çykaryp başlapdyr. Gorkup başlapdyr. Halkdan öýüni aýyrman, halka aç garşyp başlapdyr. Ine şul men ýalňyşmasam, birinji gedek bir ýatda oturdýar ýaşullar, ýani prezidium diýip. Prezidiuma haýta adamlar saýlanmaly. Prezidiuma öňüden ýaşulyp arasyna bir topar üstünlükler gazanan gahrmanlar, durmuş gowy bilýänler, durmuşyň siýasatyň uguruny bilýänler taýlanmaly. Şu ýaly ýaşullar, hiç wagt hökümetde işlemedik ýaşullar, hiç wagt ýani jemgyýetde işlemedik ýaşullar, hiç wagt siýasat etmedik ýaşullar prezidiuma taýlasaň, şu näme prezidiuma diýsen, şonu aýdarlar. Ine mesal üçin DBT prezidiumy men näme diýsem öz pikirler bar. Öz pikirlerini hormat oýan, ses berilişi edilýär. Men şoňa gaýyl bolaýman, boldy. Ýöne ses berilişi bermäke men şoň ýani zaşytat edýän, öz pikirlerimi, ýani argumentlaryny berýän. Egerde olaň argumentler köp bolsa, olar hökümet suratda netije çykarýar. Men şonu netije kabul edip şonu ýerine ýetirmeli bolýan. Ne şol bir jemgyýetiň, bu jemgyýet uruluşynyň sistematyň düzgünleri. Türkmenistanam Gurbanlyň hususy eýçiligindäki milletden ýa jüwsündäki bir oýunjak däl. Şoň üçin halk maslahatyny gurdumy, onuň şertleri, mazmuny düzgün bar. Şoňa hormat goýmaly. Gelin dowam edelim. Ine bu ötüş, ine şul zatlar gurbanlyk edip başlady. Bu bir jemgyýetiň ötüşi diýsen bolýar, bir kiçik ädimi, ötüş ädimi. Türkmenistan'ın halk maslahatı döwlet ähmiýetli mesele çözmäge halkymyzyň agdy ýerini hem de jewsini hasam berkitmäge ýakyn batnaşy. Angaraşy demişe bir tarap döwletimiň
Hemme tarafta üstüne yardım vermek boyunca değişik işler durmuşlar. O geçiyor. Halk demokrasi. Bu kadar yorumun cemiyetçilik. Ziyahi durmuşlar. Munahi ve ormi. Rahatlamanın vatan sözcülüğü. Hakimiyetten halkın mirine bütünlüğü olsa devlet durmuşunun bünyadi. Kamil cemiyetçilik katlaşıklığın Ine Ünfer'in şu ýerde ekranny görnýär, ine gapdalyna men ýalňyşmasam prezidiumun adamlary otyr, ýa-da ýeköz otyr. Ýa-da bul başga bir kadr, ýanky şu ýer kadr edenne bir topar suratlar öňünden soňunden alýarlar da oňa montaj edip bilýärler. Şu ýerde mene göremek biriniň oturany ýöne, ine 7 san yer bar. Ine ortada gurbanly oturan bolmaly. Gapdalyna da prezidium bolan bolmaly. Men dogrusu şekillerine göremek tabi bolup duruyor. Hem şoňa göre de ýurdumyzda häkimet bilen halkyň, döwlet bilen jemgyýetin ara baglanşygyny hassa oturunyny urnaýan tagat. döwlet bilen jemgyýetiň arasyndaky baglanşlygy puhtulandyrmak diýär. Men size bir ýürüýte bir dagda edeýin. Gurbanlyň agzyndan çykan sözler. Häzir 27 sentýabrda ofitsialna Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni. Biz şoň üçin hemme watandaşlarymyza öňe çykyň, şary galyň, bayram belläň, öňe çykyp görkezin bardygyny. Şu hökümet bir kanun bolsa da, şu hökümet zulüm etse de öz ýanky watandaşlaryna görsün. Halk gymylap başlady. Halk şundan sorajakdyr. Halk şundan tora eder diýip bir görsün diýip biz şonu ýanky 27 sentýabra hemmäňe çykyn garaşdyrlygymyzy, ol gurbanlyň garaşdyrlygy da o biziň garaşdyrlygymyz bellemeli hökman suratda. Erti gurbanlyk gider gitmez. Biz garaşlyk güni dogry güne goýarys 20 oktyabra ýöne. Şu gün ofitsialny 27 sentýabr barmy? We bütün Türkmenistana bayram çykyn biz pursatdan peýdalanmaly. Hökman Teber 27 oktyabra çykyn diýsek, onu biz sizi ýeketek öňe çykaryp, ýanky MHM polislaryň öňüne goýmaly bolýar. Şu gurbanlyň çäresine çykanyna edil ýadyňyzda bolsa Çavuşeskiň çäresi reska başga tarafa gidip Çavuşeskiňi aýdylar. Onu şu schemada siz öňüňizde alibi argumentlaryňyz we sizi akitmedi ýaly ýönetsiz şu ýerde çärede başga çäre geçip bilýäňiz. Ine şoň üçin biz sizi çağırdyk şu çäre. Ine ünsörüm, hormatly watandaşlar, gurbanlyň diýen zatlary. Häzir 27 oktyabra ýa-da soň biz ýa-da protestler etjek diýdik-de. Onun ýerine, ýanky Erdoganyň gelýän gününe başlap biz şu gurbanlyň çäresini biz Çavuşeskiň çäreleri ýaly, ýani halkyň öz çärelerine geçirenligini şol ýaly bizim gurbanlyň çärelerini öz çärelerimize geçirip Türkmenistanyna zulmy tutup jenayda çekjek bolýar. Ine şonuň üçin häzir gurbanlyň näme diýär? Baryň jerime salyň. Uwurlardaky, ýani vilayetlerdaky adamlar ul jerime salyň, pullar bolmasyn, şähere gelmesin, ýani paýtagta gelmesin, bäde görünüp ýörmesin diýip şolar bir gowy batyryň diýär-de. Ine şol tehnologiýany edik gelýär, ýörüýte aýlyklary $100 geçiren 300 ýyldan, 33 ýyldan bäri. Näçip? Adamlaryň hiç bir mümkinçiligi bolmasyn aktiv bolmak üçin. Ýani siz bilýäňiz, puluň möçberi siziň azatlygyňyzy köpeldiýär. Şol azatlygy pet bolsun, finans azatlygy pet bolsun, hiç şart etmeden şu garaň bilen otursun, başga döwletlerde işletin de bärik gelenine kimdigini bilsin. Zat diýip ýani ýüzde tehnologiýa gurdular. Türkmenistan halkynyň 45% daşarda işledip gulýaly we içinde öýlerini gulýaly duýar ýani. Ine şu tehnologiýa boýunça da ýene başlady. Sebebi 20 oktyabrdan gorkýar gurbanly. Onun üstüne ine talip tüwelme blogger şunun eden poklaryny açyp başlady. Hakyky näli Türkmen maşyny öldürenligi, näli şul wezipe gelenligini, näli döwleti basyp alyndygyny hemmetini jikme-jik aýdyp başlady bol, eýem gorkup başlady. Gurbanlyň hemme şu geçerli eden siýasatynyň ýani netijesi puş boldy we inni gurban guly halkdan gorkup näme etjegini bilenok. Ine şul ýygynagyň arasynda
mikrofonları öçürüp halka ýülenni. Biz ýurdumuzy gidirmeýäliň. Häzir bir topar ýa-ni howplar bar Türkmenistana. Gül ýalçak döwletimiz bar gidirmeýäliň. Awraly ýa-ni bir-birine hormat goýup ýaşalyň. Siz ýerlerde aýdyň adamlara düşündüriň. Häzir hop awanya ýurdumuzy gidirer diýip ýa-ni bulaýdýar. Bul näme urun berýär? Gurbanly öz ýurduny hasap edýär Türkmenistan diýip. Öz ýurduny gidirer diýip, halka gidirer diýip pikir edýär. Şondan ýa-ni halkyň ýurdu diýip allap, ýeňde halk köşüşdirjek bolýar. Hakykatdan bolsa biz ýurdu berk diýär şunu aýyrsak. Häzir ýurt katastrofa bar ýa. Biz şunu tutup aýyrsak, ýurt arasdan ýa-da täze ötüş ýoluny gidip berkeşýär. Ýurdu ýykjak bolýan ýokdur. Ýurdu ýykyp gelýänler bar. Gurbanly Berdimuhammedow niyaz öldürüp, jenaýat işlerini edip, Türkmenistan talap, yegenleri, hacı 9 milyar, Şammy pammysy 8 milyar. Hani o pullar, halkyň pullary ol. Olar gazanp bilen onça pul. Olaryň ukyplanam ýok. Ýöne barıp reket edip, ýa-ni zawod fabriklardan manatda 3,5-dan ýa-ni manatda töläp, haritlaryny alýar-da dolary onsoň 20-den satyp ýerine goýýar manady. Şeýit bar, 6-7 etse baýak gidip oturýar. Türkmenistanyň pulu gidip oturýar. Hani bir yer tutulmuş olun? Hani bir cenayete çekildi mi? Yegenler birinci liğine, ikinci liğine, üçüncü liğine dönüp başladı. Gıyılar zorlap, oğurlap, yani öldürüp gibi oturuyorlar. Hani bir cenayete çekildi mi? Gurbanly Berdimuhammedow. Sizin yurdunuz biz yıkacak bolýar. Biz öz yurdumuzu elimize alıp üstürecek bolýar. Siz hemme zady bağlap yurdu el aldyňyz. Sizin sistemaňyzy yıkacak bolýar. Türkmenistan yurt yıkılmaya. Sen gitseňem, sen gitmeseňem, sen bolsaňam, oğlun gelse de, aktyň gelse de Türkmenistan yıkılmaya. Türkmenistan onda registrasiýa edilen bir döwlet yıkılmaya. Sen ýöne şonuň ýa-ni aksionýerler ýaly şonuň uçy ditrini çalyşyp bilersiň, özüň geçip bilersiň, özüň paçaýdy. Ýöne Türkmenistan yıkılmaya. Biz şoňa elçekkä bolýar. Ine şoň üçin aglap şul ýygnakda halka ýüzlerini, ýurdumuzy gidirmeýäli, awraly saklaly. Wagt dogunjan sen awraly saklak gelýänmi şonu? Bütün dünýä maskara boldun. Türkmenistany şul derejä intek bütün taryhynda bir türkmen maskara edenler. Idiot gılıklaryň bilen, idiot hereketleriň bilen, idiot ukazlaryň bilen, idiot kararlaryň bilen sen Türkmenistan nire getirdin? Näçip niyaz öldürdün? Şoňa jogap berdene sen. Näçip ýanlakly şul niyaz öldüren adamy tutsak eden oklar. Näçip şu zatlar inni açyldy. Hemmeden bilýärdi. Wagty geldi. Inni Gurbanly Berdimuhammedow halkyň önüne we Allahyň önüne jogap bermeli. Ve Türkmen kadyýatynyň önüne jogap bermeli. Ýene şoň üçin men diýen, şul ýygnakda aglap halka ýüzlerini ýadyňyzda bolsa, biz başlamakak 2020-nji ýylda çeldi. Gurbanly saat çalyp, gitar çalyp, adamlar oýnadyp, ýa-ni rally edip, gedip, hezir edip ýödi. Halka seretmeýän, gerek nimelerini edip, aýalary zorlap, maşgala edinip, Türkmenistany munisipalny sadyby gurdy. Her vilayatda bir maşgalasy bar, 3-4 tane maşgalasy bar, bir näçe çağırlar bar. Gedip, entep, biýikepçilik edip, gedýän bir haramzada döndü. Inni bolsa, o zatlar ýokdur. Inni aglap halky ýüzlenýär. Men inni, men aýraýmaň, meni basaýmaň, Türkmenistan öňe gider, howo, men aýyrsaňyz men bilýän, ýöne döwletimizi gidirmäliň. Gelin şu durmuşundan, durmuşumuzdan diýinmäliň, bu durmuş maňa gowy, men hezil edip ýörün. Oğlum, Kagajan Taşlyýew bilen aram tire goýan gaharym gelse, ahranany atyp öldürýän gaharym gelse, men hezil edip ýörün. O bu kartinka seretmeýän, bu sizi ağlamak üçin diýip, ýa-ni hakykat aýtdy şu gerek. Ine şoň üçin hemme 17 ýylda eden skemalary, eden ýa-ni ýürüýte kanunlar bozup, täze guran sistemasy ýykyldy. İşlenok. Halk ynanok. Ýygnakda oturanlar diýe bize söz beren bolsa biz çykyp aýtjakdyk diýe şoňa. Hemme zatlary. Şonu aýtdyrman gorkdy. Öz ýygnak geçirip hiç kime söz bermeýän ýa-ni tamamlady. Ine şu ýaly bir adamyň
Yankı beýleki bir zulüm jellady öldürüp gelip ýurdu basyp alyp öz tohumunu öňe goýup yegenleri, dogun garnaşlaryny hemmesini öňe goýup ogullaryny, akdyklaryny hökümete tokup iýdigi der, yankı dinasiýa ýasak gelýän bir jinayetçi şonuň final nukudy geldi. Ağlap halk masagyna halka ýülendi. Ýurdumuzy gidirmäli, agdybyr bolary, onuň dinlemäň aýaşynyň arasynda iş geçiriň, ýurdumuzy saklaly. Siz öz gurun ýurduňyzy saklajak bolýaňyz, bize o ýurt gerek. Bize hakyky bir-tarap azat Türkmenistan gerek. Öňküýäli, arkyny ýaşaýaly, öňküden o ýaşap gider ýaly. Sen gelen soň şu güne düşdi. Sen gelen soň biz ine daşyna işläp gelip kankap ýörmeli bolduk. Hudaýa şükür özüne goraýanlar, gowy ýaşaýan beýlekler esasy massa kösenýär. Türkmen ýaşawlanlar başga milletiň gyýyz maşgalasyna diýär. Gyýyz ýaş gyýyzlar öz türkmenine çykman başga döwlete gidip başga ýanky durmuşy çykyp başga milleti köpeldik gidip oturýarlar. Bu katastrofa diýýärmi o? Demografik katastrofa. Siyasi katastrofan ine tupiye geldi. Ine boldy. Şundan soň siyasat hakkında gurulamäň çykyş etmäň siz uturdyňyz. İkinci teknologik katastrofany ýatyrdyňyz. Bizde diňe gaz nebidi çykarýan zatlar, eksporta gidýän zatlar işleýär. Olum bir çyğmal hökmünde bir daşyny çykaryp, birinji abrabotka edip çykaryp satýar. Biz öz içimizde abrabotka edip biz harit satmaly. Sosial meselelerde doğru siýasatyňyz ýykyldy. Siyasat ýokdan dogrymy aýtsam, halky talap $100 çykarmadyňyz. 33 ýylda Türkmen halkynyň aýlygy orta çağlygy $100-150 geçmedi. O nämäni gurun görýär? O siziň sosial programa reformalaryň dol prawal boldugyny aýdýar. Siz 17 ýyldan bäri ýolbaş bolup ýörsiňiz. Häzirem siz prezident, o Serdar Kaçynka seyretmäli. Iqtisadiýat prawal. Türkmenistan görün ýerine kardalyp ýör, inni üstüne gülüp beren oklar, öň kardyny ber diýip ýanky aýdýarlar. Näçip siz hemme ýere gatnaýaňyz, Serdar gatnany. Serdaryň kredit sposobnosy ýok, oňa hiç kim pul bermeýär. Siz gidip, ay men gadym, mazadym, menki diýip aýdýaňyz. We şoňa ýa geljek nesilleriň balygyny satyp, şola ýa döwletlerden kredit alýaňyz. Siz Türkmenistany batyryp gidip oturýarsyňyz. Men ölsem ölüp geçeýin, o zaman ne bolsa şo bolsun diýip ýaşap ýörsiňiz. Bize oloýal ýol gerek. Bize oloýal siýasat gerek. Hormatly watandaşlar, ine şu ýygyna gatnaşanyň içinden bir näçe adam habar berdi. Gurbany ağlap, göz ýaş getirip, haýyş etdi, ýurdu ýykmaly, ýurdu sakladyň, ine oňmuň gepine gitmeýäliň diýip, ol öz siýasatyň dol ýykylanlygyny suwutlandy. Gelin ýygyny dinläliň. Allah emilýär. Hem bu urda Türkmenistan'ın hat masalı hem yanına dürdürün yaşına hem gençliğine de uluyen ehemmiyet veriyor. Yaşlı gençliğin ahvallarını terbiyeçilik. Vahmeti var. Ötüp gelen yaş nesillerimizi kollamak bağladı. Yerlerde anıtlayan işleri. O rahmet geçerleri, geçiren çareleri ağzını yürümedi apoltonumlu. Bizden bir tuğlumedi berkitme. Vatan sözcük nesillerin kemala yitirme onu yardım veriyor. Eden işi nusoluk parasatlı huzurlumu enelerimi ilimizin kuvancı hem buysoncı. Nasıl orada idi vatanı yürekten söylüyor. Ata eline hormat koymalı. Vatanymyzy yürekden söýmek, enata hormat goýmak. Gurbany Berdimuhammedow. Men konstatasiýa diýen, men onu ýanky ýöne bir fantaziýam aýdan, konstatasiýa diýmek faktlar doly şunu diňe belläp geçmeli galy. Sen Türkmen maşgalasyny ýykdyň. Türkmenistanyň hemme Türkmen maşgalasyny ýykdyň sen. Islenlik Türkmen maşgalasyny aýdan,
vice-premier, ejeti vice-premier bolsun, ýa-ni özü vice-premier bolsun, şoň maşgalatny alsam, şolum ýykyldy. Dogon-dogona garşy, dogon-dogona maşençilik edýär. Dogon-dogondan uğurlap alıp wyjyvat edýär. Eni çagaty eni atatyndan uğurlap wyjyvat edýär. Siz bir şeýle bir şertler ýatadyňyz, maşgalalar ýykylyp başlady. Maşgalalaryň ýarty bölegi daşyna gidip şo ýerde bir näçe ýyl bolan soň şo ýerde maşgala bolup başladylar. İçin näkler galyp, içinde maşgala bolup başladylar. Täze maşgala, olam maşgala däl, wagtlaýynça. Bizde çağa dolşadırlı. Yaşar ayrılışya, şertler yok yaşamana. Maşgalı bolup yaşamana şertler yok. Näçe biz her yaş maşgala, öýleni maşgala $5.000 adam başyna jemi $10.000 beremdik. Näçe biz şolar jaýajak bolsa bir $20-30.000 beremdik şolara. Näçe? Näçe siz özüňizi milyonlap sagat dakynýaňyz, özüňizi $13-15.000 aýlyk alýaňyz, halky bolsa $100 saklap, maşgalalaryny pytyradýaňyz. Han siýasat? Ine şu siýasatam oturulur ýazýar. Bu siýasat däl, bu ограбление, bu grabёж среди белого dня. Ýa-ni günlüýüň gününe adamlar talamak diýilýär. Bizim tebii baýlyklarymyzy alyp, onam bize bermän, onam daşna satyp, özü ýegenleri gazanyp ber. Bütün Türkmenistan paýlaşyldy. Ýegenleri, dogonlary özü. Häzir indi iki tarapy uruş gyp otyr. Serdar we ejesi we bu tarapy we Gurbanly ýegenler bilen bu tarapy iki tarap uruş gyp otyr. Kim ýeňer? Bular döwlet bilen işi ýok. Bular sosial problemalar bilen işi ýok. Bular halk bilen işi ýok. Ýöne gürleseler o bodanca gürlep, yani tekst okap, oturana bu tekst edýär, kartinka edýärler. Şoň üçin film kartinka, oğlum kartinka. Halal yaşama, ünlüya, yaşlı nesillerimize hormatlı, üreyen oludur. Hormat. Ýaşul nesillere näme hormat oýduňyz? Pensiýalaryny egerde eşitseňiz, häzir men size aýdaýyn. Siziň ýüregiňiz durmaly. $15-20-25 pensiya. Türkmenistanda ýaşap bolýarmy? Pensionerler, ýaşullara. Aýdyňyz. Utanmanam şu gepi aýdýaňyz. Mezunse, batlaşy. Büyük akıllar şahiyevin mahtımın pırağıyla karşı devlet baradatı arulur. Bu hem doğru hasıl oldu. Mahtumulu bu zatları arzu etmedi. Gurbanul Berdimuhammedow. Bu zatları şuň kuguni sen arzu ettin. Niýasy öldürüp gelip men doğun arındaşlarım bilen Türkmenistan sürünip arzu etkenim sürýärdiň. Bizim halkymyz bolsa kösünpýär. Ve kederlemin Şu ülkelerin arkada medallı adamlar arkada turmaya basan soň niye koysun medallarını? Yarın komentariyada yine arkada biz tutsak edip cenayi işleri gozgalap bütün dünyanın ekspertlerini çağırıp biz açık suud edip şonu transparan yani suud edip şonu basar. Yine şol basılan soň on adi arkada lakami şoň arkadagy şäheri hem çalışar. Ýöne medal çalışıp bolanok da alın da sen ol arhivde dur. Sen näme döşüňde şu medaly inni görkezjek. Ýagny bir Türkmenistanyň täze bayramlary, hakyky bayramlar bolanlar, sen şu medaly dakyp barsaň ýüzüňe tükürürler. Bilýärmi ýaşly? Näme şu medaly dakýaňyz utanman. Alýaňyz diýsene şu medaly. Bir zulümden bir adam ölür, başga bir jellady ölüp gelen zulümden elinden şoň ady lakam medalyny alýaňyzda gowunyp geýip birinji rýatda oturýaňyz. Yaraman gelmeň şol ýygnaga. Telewizora düşmeň. Şul kadrlar ömürlük galýar bilýärmi? Siziň soňky durmuşyňyz ömürlük eýýän gara spisaga geçip otyr. Şunu düşünmeýän bolsaňyz ine men düşündirýän size. milletinde asıllı arzuları Şu ýaşul şu zatlary düşünmeýän soň men häzir bu ketkitlep berdim şoňa. Ýanlaklaryny düşünenok. Ýöne bir zadyň bolýanyna kelle taýlýar, ýöne manysyna düşünenoklar. Ine men düşündirdim.
arkada medalynyň manyýety şonu döşüňde götürmek näme we niýe şol elter ine men her düşündirdim. Aýryň görkezmeň hiç kime öýüňizde de ýanap başarsaňyz zyň bir ýere birýe ýitdi diýip gaýdyp saklamaň arkada Türkmen başy ýaly bir kezzap lakam ol. Türkmenistan şuna getiren bir kezzabyň lakamy ol. Ol köçelerde adamlar talap, baýlyklaryny ugurlap, urup gelip ýören bir lakamly mysal üçin bir erwet lakamly adam bolsa, ine siz şoň adyny alyp döşüňizi takyp guwup ýörsiňiz. Türkmenistan talak gelýän, Türkmenistanyň hemme hökümet guruş döwlet sistemasyny ýykan adama şoň lakamny alyp döşüňizi göterýär. Ýüregiň üstüne göterýär. Bu bir masgarçylyk. Şu zatlara ünsüren ýaşlylar. Hakikaty bolan para. Asyda bir kıra ýurtda ýaşamak we dürütmek bakty niýetde etdi. Nädip bolsa berjekde hasen. Bu senin bir masgarçylyk biri meclise orunmasarmy, ýolbaşçymy, ýa ahal welaýatynyň ýa nimetimi, masgarçylyk. Durup ýazyp on bir üýtgeşik diýen adam ýok. Umum zatlar gözellik, gülýaly, mahtumly, menem şu mahtumly ýaly, şuraya bir bolmajak zatlar, bir maskara zatlar, onam uly bir seriozny ýüz bilen ýazyp, ine biz belledik, zat diýip bir kartinka ýazyarlar bolýar. Ine bütün dünýäni kim maskara diýär, ine. Şu suratlar bütün dünýäni maskara diýär Türkmenistanyň beýlik döwletiň öňüne ýa diýe çöktürýär. Ine masgarçylyk. Şulardan biz gitmeli. Ýalňa men demir Koreýany okudum. Utonun beýtmäňsiz. Polisler amalasy, kuwwatly kärhanalar, ölümçülük merkezleri, Ben şol halk maslahatyna kabinet ministri diýen adamlardan soradım. Şol näçe ýazyarlar diýsem, bular diýär, ýok, gep ýazmakda däl. Gurbanyň ýüzüne seretmek gadagan. Gorkýa. Adamlar ýüzüne seretse, şundan bir daha sorarlar diýip gorkýa. Şoň üçin hemme kellesi aşak salyp, o hiç da düşünmeýän ankaty giden ýaşlylar agzyny açyp dinläp dur. Olar soragan bermeýär. Te olar şöyle näde baranyny bilen oklar. Galanlar bolsa ýanky aşak serip ýazmaly sebäbi olar gorkýa. Ine şonu belläp geçdir adamlardan gorkýa. Şoň üçin zapiska ýazmaly, bazat ýazmaly kellen aşak seripdirmeli. Hiç kim ýüzüne seretmeli. Onu sen kimin milli lideri bolýan? Killetini aşak salýan adamyň milli lideri bolýan ýa ýok? Dünkü günne bir bizim aktivistimiz haýyş etdi, murada efirde Gurbanlyň sora diýip. Siz ine men şoň soragyny size aýdýan. Siz 58 kitap ýazdyňyz. 11 ýylda. Kitaplaryň atlaryny bilýäňizmi? Bir 10 aýdyp bilýäňizmi? Öz ömrüňiz barada aýdan kitabyňyz meni tek çystyr eder size ýatladan onam habaryňyz ýokdur ýazylan zatlardan. Diňe şonu diýmek utanç. Şonu diýip bütün dünýä gürkedip orta çykyp özüňi milli lider etmek ol bir üç etse masgaraçylyk. Ine watandaşlar, şu ýaly adam döwlet dolandyrýar, Türkmenistan ösür, güller, arzu etmem. Bizim arzuwlarymyz bilen şu adamyň arzuwy deňgelenok. Bu arzuwy höküm sürüp maşgalası, tohumy, dinastiýasy bilen Türkmenistan talak etmek. Bu başga arzuwy ýok. Ganyň üstüne geldi, birini öldürüp geldi. Ganyň üstüne de gider şu. Başgaça gidibinen ok. Şoň üçin aglap Türkmen maşyn meçhedine sadaka berip, halkyny aglap, beýtmäliň, ýurdumy saklalyň, gözel ýurdumyz bar diýip ýanky aglap halky ýülbenýär. Ine bu diýmek şunun hemme zulüm siýasatynyň finaly şu. Europa şehirleri, şehirler ovaları, oğullar, ata, vatanı, gorkunu, hatta güzelleştirir. Mehvan halkımının maksadı okkulunu, İsrail'in maksatlarının kuvvası, diyor, temekkunne, yolumuzun ağırlanan iyiliklerli yok olanlarını, cemiyetinin güllerden ösnüğünü karamayın. Ne söylüyorum, yok orayı, korkucular. Devlet baş tutumunu, durmuşa geçiren, oğulun sokmayı,
içeren daşarı siyasetin üren hem doğru görküyor. Olaylarda bolan işin raporlarında. Durlem kârdaki adamlarla hem aluşunda noktayan esası mesele. On halkımızın ağzının hatta kurtulduğunu onların belirtti yolunun ötesini yok kılınmakla hem ağzıyla hafızlılık rahmet söylüyor. İzleyken diyarımızın ruvaşıklarının binyadı. Şeyde halkının, devletin gerçek hem aydındır hem de beydir. Ine sevdim şu kadrlara. Yalnızca men size göközüm. Kariyen kadrlarını edil yalnızca ünsören bolsaňyz. Раньше мы просто видели кадры со съезда, а сейчас мы буквально можем почувствовать всеохватывающее поклонение вождю. Ine şunu serdim ve şunu serdim. Näme tapawdy var? Parti mecliste katılsın. İktisadi özüsel bir yolun durmakta öne gitmenin mümkün şartıdır. Hemen iktisadi üstünlüklerimizin mehvan halkın yaşaşan durmuş derecede hakim yok olunmağa gülüktürlerinin hem ayrıtı. Bizim iktisadi neticelerimiz, yani ösüşümüz, halkın durmuşuna urukturlu deyip aýdýar. Men ine şu videony seyredýän adamlar izlenýän, siz duýýaňyz şunu. Sizin puluňyz köpelýärmi? İşleriniz köpelýärmi? Mülküňiz artýarmy? Hökümet pullar gazanýar. Ulu üstünlükler edýär, ösüşler edýär. Halka edýär diýip aýdýar. Banisalar, ýollar, köprüler, metbuat öýleri, medeniýet öýleri oğurlarda vilayetlarda gurulýarmy? Köçede gurulanýar. Bu näme gurulun edýär? Bu samsaklyk bilen bizi ya yıkar ya biz şu samsaky tutup jenayda kadet eltip şunu jenayda işini gozap ýa-ni suud edip şunu hemme türmeleri bir-birden aýlap öldürmän aýlap görkezip bütün dünýä ine diktatoryň soňky ýoly. Biz saýlamaly, haýt tarafa gidýär. Ya bu tarafa ya bu tarafa. Men doly efirini görkezmäýin, dinler ýanlar oňa bir psihik taýdan ýa-ni gaty uly nagluska bolýar. Idiot zatlar gurulýar. Realness ak bolsa onu gara diýär, gara bolsa ak diýär. Bu düşür ýaly. Ine şu ýaly durnuksyz, zulüm, pullarymyzy oglap ýören, baýlyklarymyzy oglap ýören, bütün dünýäni allak diýen öz dinastiýasyny goýup oğlunu häzir aktygyny getirjek bolýar. Ine şu ýaly zulümden biz diňe bir ýol bar diýmek üçin biz protestlara çıkıp, biz çäherlere çıkıp, şonuň çäherlerini, bizim çäherlerimize geçip Çavuşeskin tutup edýärler, tutup etmeli. Häzir hökümetde, kabinet ministrde, MHM'de, polisde 80-90% adam şunu ýygnajak bolýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, birinji biz arasda paraha çäherlerden başlaýaly. 27 sentýabr gaty wajypda Türkmenistanda işleyen adamlar, yaşayan adamlar şoňu ünsöründe öz çağlarından çıkıp biz görkezmeli. Bu bizim bayramımız. Gurbanyň bayramy däl. Şunu 20 sentýabra geçirse-de garaşsyz döwletiň bayramy diýip aýdýar. Garaşsyzlyk. O bizim bayramymız. Biz şoňa garaşly boljak däl bolsak, biz şol bayramy belläp, şoň çäheretini bizim çäheremize geçirip şunu tutup etmeli. Ýadyňyza çykarmaň 27 sentýabr biz onuň öňüne baryp şo ýerde siýasat tutulurdy. Yatan adamlara kömek golu bermeli biz çykyşlar eder we Türkmenistanda garaşdyrmada siz öňe çykyp bayram edip
öz hökman köçe çykmadylar. Öz araňyzda oturup gülüşüp bir-birine golla goýup beýip, golla berip öz bayramyňyzy, öz garaşlygyňyzy bir tutuk görmeli, bir ýanky duýup görmeli. Siz garaşly däl ho şol idiota. Şol idiot bize garaşly. Biz şonu bilemdik. Bir üýşäýsek gaçky diýär şol. Koglap tapmaly bolýar şunu. Dogun gardaşlar bilen. Şu durmuşdan diýilmeli biz. Zulüm durmuşdan. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men size şunu bilen öz efirimi tutarýan we siziň hemmeňize birinji bilen jangal edýän biz hökman ýeňär. Zulüm häzirki günde bütün dünýädäki döwletleriň arasyndan konkurensiýa çyzap bilen. Näme? Sebebi häzir döwlet bolunjak bolsaň sen siýasy, ykdysady, sosial, tehnologik, san tehnologik taýdan has öňde gidiji bolmaly. Sen spesialistler, hünärmetler bilen işläp bilmeli, düşünüp bilmeli şoň edýän zatlaryny we ýol görmeli. Ine bu aýdan zatlaryň Gurban Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow fantastika. Şoň üçin olar näme diýsem hem konkurens sposobinde. Bular bilen biz hiç zat etbilmeýär, ýeňip bilmeýär. Diňe utuluş bar. Şonuň men öz efirimi tutarýan watandaşlar, egerde soraňyz bolsa şol nimede ýazarsaňyz, ertir men ýürüte halma soýunyna jogap berjek. Hemme ýalan aýdan zatlaryny suwda görkezjek we bir näçe watandaşlaryň soragyna jogap berjek. Başga soraňyz bolsa da ýazyň, biz siziň bilen her wagt. Biz siziň üçin görüşýär, biz siziň azadaňyzy edýär, biz ilimizden geleni edýär, mümkin ýalňyşrak edýär, dogry edýär, bilemzok. Siz baha bermeli, siz bizi urutturmaly. Şoň üçin goşulun herekede, devlete halk herekedi, demokratik opozisiýa durşuny diňe halka täze durmuş, bagtly, arzuwly, mümkinçilikli hökümet diňe halka hyzmat eder ýaly. Senem düýüşiň açyp diňe Türkmenistanda da bütün dünýäde buňup beder ýaly durmuş. Arzu edýär we şonu gazanmak üçin görüşýär. Hoş sag bolun, indiki epişikler çeldi.